Mehriban tomoşaşlar hormatly ilesler. Ine bugün Şemşat gyzyň bag toý toýlanýar. Şemşat men daýdamam bolýar. Toý men sowamak elbetde Gülşirin Nuriýewa, şeýle-de Ihlas Nuriýew ajaýyp aýdymlar wetdap dowam eder. Aýratyna men Mehriban kardeşim Kakkyzanam şeýle bir ajaýyp sözleri bilen toý beder. Älen videoda gyzgyk rolyny size ködürleýär. Tomaşa ediň. Mehriban tomoşaşlar şu şeýle gyzykly toý dowam etdi. Yaman taýdat ýadadyk bara. Ýöne ýadasagam arzuway diýär. Doğuncağı yaşını bozun. Ak parçalası bozun. Candağı. Şemşat Çeyin Bağıtlıoğlu. İlmurat Yasin'ı bozun. Bağıtlıoğlu. Bağıtlıoğlu Şemşat Doğulum. Bağıtlıoğlu. Şemşatcan Bağıtlıoğlu. Allah'can barınlığını bağıt getir. Allah hizmetini versin barınlığını Allah. Bağıtlıoğlu daydım can. Şemşat Bağıtlıoğlu Bağıtlıoğlu. Älen video. Sağ olun. Hemmäňe sağ olun.